Seret oglan, sagat bir boldy. Nesip bolsa ikide sýomka gutarsa, men şu tarapa gitjek. Kaka bolsa, Tejen bolsun, Mary bolsun, bilemok. Ýöne şu gün nirede ýol ugrunda toý bar bolsa, barjak, şo toýa-da isleseler çykyş edip berjek. Özem bir toýda ýetişdigimçe näçe toý görüp bilsem, prosta sowgat etjek. Eger giderin diýseňiz. Çynymaý şo. E bu näme barmy içinde? Maketaň içinde, içinde. Çynym. Ýok, çynym aýdýan. Men hä öz özüm prosta. Şu toýuň ýok dämi? Şu toýum ýok hä. Gidýäsmi onda hemmämiz düşüp? Gidýäsmi erkekkä? Men Hudaýym aýdýan men. Gitjek. Gidýäsmi? Mesele däl, gidýän. Erkek gel. Sözümi. Toý bolsa, şol gidjekmi? Toý bolsa girýän. Gidýän men. Men şu aşyna gidýär-de hä. Toý bolsa girýän. Toý bolsa mysal üçin. Men obedde toý ýokdur. Ýok, häzir saat 2-de ýöresek. Ugraýaň. Mysal üçin. 11-e çenli gije. Mysal üçin, Maryň Murgap bolsun, Duşakda bolsun, Kakada bolsun, Tejende bolsun, o Babadaýhanda bolsun, nirä ýetişsek, şu gün mugt prosta isleseler Änewden başlaýar. Sowgat etjek. Änewden. Boldy. Ýok, gyzgyna ýok. Ýok, çynym bilen. Boldy gidýäs. Erkek gel, biz gidýäs. Mesele Marda sezon o, Mary gapdala geçseň sezon hemme ýerinde toý bar. Ýok, meniň hem şu günde toý bar, ýöne toý bar. Şu wagt men Şu gün, şu gün o boş, şu gün. Eý, gidýäs. Garaşyň şu gün. Şu gün başlaýar. Nirä, Garaşyň gidýär. Nirä bolsa gidýär. Nirä barjagym belli däl, ýöne şu gün häzir sowgat aýlanjak mende. Sowgat, sowgat. Sowgat sözi mažny zatdyr. Daway. Daway, ýo ýo ýo. Gidýäs. Garaşyň. Öň zakalaram ýok dämi onuň? Ýok. Seret bir dakika dur. Aýda hemme kişi garaşýar. Daway. Men näme üçin tutduňyz? Alyp barjak hökmünde sebäp üç wariant. Amatly bolany üçinmi? Tapawutly bolany üçinmi? Tapawutly. Tapawutly bolany üçin. Tapawutly. Toýuň trend daş mat. Neme? Hawa. Uzagyndan bersin. Uzagyndan hem nesip bolsa dowam eder inşallah. Arman puluny öň aldym ýogsa skidka ederdim şo ýene de. Bäbek toýuna gelmegim nesip etsin diýýär-de. Hawa. Ine. Bäbek toýuna gelmegim nesip etsin. Inşallah. Hawa. Eger şu toýa çagyrsa diýmek şu günki işimiziň biziň ýerine düşdügi-dä. Düşündirelimmi? Hawa. Şu indiki toýunda pylanam-a toý edýär diýse ýöne senem şu toýdan habarsyz bolsaň diýmek sen öňki ynanylan toýy jogapkärçilik ýerine salmadyň. Hawa ödäp bilmedim-de. Hawa. Şonuň üçin geçen toýda seni alyp barypdyr. Dogry dälmi? Sen bu toýda sen gapdalyňa meni goşupdyrlar. Hawa. Diýmek näme bolýar? Hawa, ynam ödänligimiz. Hawa. Ýarym ödäpsiň. Hawa. Üstünden näçe çykypdyr diýýär. Tükeniksiz bagt arzuw edýän inim. Bagtly bol. Hawa. Bagtly ýaşa. Öýlenýän oglan däl sen. Nämeler baş goşup ýören bilýäň dälmi? Ýurdumyzyň meşhur sungat ussatlary Kuwat Çarygulyýew. Bu gün toýda aýdym bolsun, saz bolsun. Hajy Ýazmammedow. Hemra Rejepow toýuna gatnaşyp biziň şatlygymyzy deň bölüşer diýip bize maglumat berdiler. Dogry dälmi? Haçana çenli ýanmaly içde ýangynlar. Ýaşlar, bagtly boluň, bagtyýar boluň. Ata-ene bagtyňyza guwansyn. Goý dünýädäki hemme bagtlylar çyn bagtly bolmagy sizden öwrensin. Ýylyňyzy gutlaýyn jigim. Allajan görseň gowy bolsun. Abraýyňam mundanam beýik bolsun. Köp sag bol senem. O aňyrky neme bulanyp diýýär şu wagt. Bulanyp diýýär. Sag bol jigim. Näçe manat eý men bir maşyn. Sag bol. Sag bol doganjyk. Bulanýar bulanýar. Aýal Nury Haýmekin şu gün bile ýaşyny gutlaýar. Öňem gutladyk. Allajan janyň sag bolsun, görjeň gowy bolsun. Mertebäň mundanam beýik bolsun. Sesiňem batly ýaňlasyn. Bizem şu seň ýaly aýallaryň zadyna guwanyp gezeris. Bagtly bolaýyň. Esasy zadyň bir. Ber berde Baýşa ber ber ber. Halypa, ýaşyň uzyn bolsun. Alla janyň beren ýaşyny ýaşa. Doganlaň arasynda, çagalaň arasynda başyň dik bolsun. Abraýyň mundanam beýläk belent bolsun. Elmydam gapyňda toý diýip. Bajym konwertini ikisini bermeseň ýaşaýyş ýokdur. Hawa. Bermeseňem bolýar onuň ikisini beräý. Gürleme käler şu konwert uzatdy. Janyňam sag bolsun. Güler ýüzüň solmasyn. Şu owadanlygyň ýaly mydama owadan bol. Bizem seň daşyňdan guwanaly. Arzuwlar Kasymowa başla başla. Aýal dogan, doglan günüň gutly bolsun, janyň sag bolsun, çagalaň arzuwlaryň hemmesinde başyň dik bolup güler ýüzüň solmasyn. Sag bol jigim, bol bol çata konwert ber konwerti. Ýegenleň amma Hazardan gelipdirler. Konwerti ber birinji konwerti bersene konwert bolsa çaltrak geljek nätdiň muny? Golaýla. Otyrsyň bol. Gel gel Äşe. Daýremjan uzak ýaşa, ýaşyň uzyn bolsun, görjegiň bolluk bolsun. Hudaýjan 125 ýaşa. Konwert beren birinji gelýände näme eken? Eý şol çişiňi aç gowjum aýtdyr öýdýän. Ýa bäşikden bolşuň çi. Sen gutlaýaňmy? Gel onda Aýşe bol bol bol. Ýaýlym berdi. Äşe bäriňe seret Äşe. Kime seretjek? Inne inne maňa seret. Ikiňizem deň serediň maňa. Konwert konwert diýene konwert. Konwert diýemem men o. Aglaýandyr kän sorag bermegin. Aglaýan daýza uzak sürýär. Ene iň gowy meň dikinçi jigileň biri mugt geldi şu wagtda dikip gelin pul beren nätirler gel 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 ene Konwerti ber dogan gaýrat et konwerti ber meňem ýaşasym gelýär konwerti ber çalt Gurlat näme etjek konwerti ber patron ýedi ýöre dä näme konwert tedir etdi Geç gutlajakmy Gurla Ýok özä bar konwert bilen konwert o bir jigim geldi şu bir bir neme çykdy. E munam özem muny beripdir. Özem gürledibem hüp diýýär. Näme üçin men ony Taňry ýalkasyn hüp diýen bolaýyn. Başda. He, 50 dollar mı diýdim maňa. Daşy 50 dollar eken. Içi ýün. Içi ýünmi? Açsana diýen bolýar. Sag bol, saňa-da. Gutlaýyn. Uzak ýaşasyn meniň goşun elim. Sag bol.